Dabarada çıkış edenlere bu medeni çäräniň dowrukly hyzmatdaşlaryň özara düşünüşmän hemde hoşniyetli gatnaşyklaryň gadymy taryhyny eýburan türkmen we Azerbaýjan halklarynyň ananyşmagy esasynyň gatnaşyklaryň putulanyrmaly gönükdirlerini belediler. Çıkışlarda Türkmenistanyň we Azerbaýjan Respublikasynyň özara gatnaşyklarynyň ähli uğurlar, şol sany medeni uğurlar boýunça da ösdirilmegine uly üns berilýän üçin iki ýurduň prezidentlerini hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyda hoşallyk sözleri beýan edildi. Soňra son 30 saatlarynyň aýdym saada çykyşlaryna giň orun berildi. Aýdym saada çykyşlaryny meýilnamatynyň başynda ýerine ýetirilen dostluk kompozisiýasy iki ýurduň we olan halklarynyň medemede dost soňunlyk gatnaşyklaryny ösdürmegi maksady dünýälikleriniň şeper we täsirli beýany boldy. Azerbaýjanyň son 30 saatlarynyň dürejlik çykyşlaryna ýurdumyň meşhur tans toparlaryň goşuldylar. Türkmen halkymyň dünýä meşhur köşdetlisi ýerine ýetirilen galkynyş tans toparmadan tansçy oglan oýlarynyň sahnadaky hereketleri Azerbaýjan son 30 saatlarynyň çykyşy bilen ajaýyp saadaşyk dürüdip konsertde aýratyn öwüşgün çaýdy. Göwün ötürjü şeýle ajaýyp portretlary medeniýet işgärleriniň hemde son 30 saatlarynyň bilelikdäki joşgunlyk hereketleri arkaly iki ýurduň dost soňunlyk gatnaşyklarynyň pajarlap ösdirilmeli ymtylşyny nyşanyny öwrüli. Häzirki wagtda Türkmenistan ýene Azerbaýjanyň arasynda özara medeni alışmalaryny giňeldilmegine uly tagallar edilýär. Şolaryň şäherlerini alma maslahatlar, son 30 saatlarynyň dürüjlik saparlary, sergiler we kino, medeniýet günleri hemde bilelikdäki beýleki şäherler gurulýar. Bu şäherlere parahatçylyk, insanperwerlik hemde hoşniyetli goňşuçylyk ýaly medeniýet gymmatlyklary alamatlandyryp, umumy dünýä sivilizasiýasyny ägurt uly goşan iki dostlukly halkyň taryhy, medeni hemde ruhy däpleriniň umumlygyna dayanýan döwletlere gatnaşyklarynyň putulanyrmaly kuwatly iteregler ýa. Konsert maksatnamasynyň dowamynda sadanlary aýdymçylar hemde tanıtçylary sadan aýdymy hemde tanısyň umumlygy arkaly tomoşaçylary milli medeniýetiň bir meňdeşligini, mehribanlygy we halklaryň ikisini de mahsus bolany joşgyny ýetirdiler. Öz boşly çykyşlara tomoşaçylary hyjurly duýgular dürüdip, artistden görkeden usatlyklary ýatdan çykmajak täsirlere baş etdi. Şeýle ajaýyp pursatlaryň uly täsiri Gahrman Arkadagymyň sözlerini hemde sadyny dören Leyla Saçbarada Rowaýat adly dürüjlik çykyşynyň ýerine ýetirişinde hasam aýdym gide çykdy. Azerbaýjan Respublikasynyň halk artisti Gulýanak Mämmedowanyň hemde ýurdumyň näde tans toparynyň tanysçy beýlerini ýerine ýetiren bu çykyşyny tomoşaçylary dowamly hemde şowkunly el çarpışmalary bilen kabul etdiler. Yar senin yanına geldim, bir mulayim sazla dönüp ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim, gül yüzün görmeye geldim, ben senin yanına geldim, gül yüzün görmeye geldim, yar senin yanına geldim. Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistanyň medeniýet günleri iki halkyň arasynda parahatçylyk, özara düşünüşmek hemde hormat goýmak esasynda dost soňunlyk gatnaşyklaryň ösdirilmeginde möhüm orny eýeder. Çünki ähli umumy parahatçylygyň bähledini dostluk we alalaşyk ýürelgleri häzirki konsert maksatnamasynyň hem özüni düzdi. Aýdym öwüşünde aýdym we tanışçylaryny zekinde artistden ýerine ýetirmeginde parahatçylykly we dostlukly ýaşamak arzulary bilen birleşen Türkmen we Azerbaýjan halklarynyň üren baý we öz boşly däp desulary barada hem beýan edildi. Yaşa, yaşa, ey vatan!
Şeýle hem Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistanaky medeniýet günleriniň birinji günü paýtagtymyzda Türkmenistanyň Beýik Saparmurat Türkmenbaşy adynaky şekillendiriş sunugy muzeýinde Azerbaýjanyň milli mirasynyň merjeni atly sergisiniň açylyş dabarasy geçirildi. Onu çykyş eden Türkmen we Azerbaýjan tarapynyň wekilleri häzirki döwürde Türkmenistan ýene Azerbaýjan Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny belediler. Iki dogunluk halkyň arasyndaky asarlardan göz başalýan medeni gatnaşyklaryň Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masadynyň başlygy, gahrman arkadamyzyň hemde Türkmenistanyň we Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet başçylarynyň tagalladary arkaly üstürilýänligi nygtalyp, munyň üçin tüý sürekden hoşallyk sözleri beýan edildi. Aşgabatda geçirilýän beýik giňerimli medeni düredijilik çäresi Türkmen Azerbaýjan döwletlari gatnaşyklarynyň ösdürilmegine täze möhüm goşant bolar. Sergide Azerbaýjan Milli Haly Muzeýiniň ýygyndysyndan 19-njy asyrdan häzirki döwür içinde taryhy döwrü öz içine alýan çetmek hemde kakma usulyny ýerine ýetirilen dokmy önümleri, metaldan ýasalan bedegi önümleri, keşdeler, baş gaplar hemde durly görnüşli nagyşlaryň nusgalary görkezilýär. Sergide görkezilýän eserleriň ählisi Azerbaýjanyň medeni mirasynyň geçmişi bilen şu günüň arasyndaky midemizi bütewligi hemde dowamlylygy şöhretlendirýär. Dostugunluk Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistanaky medeniýet günleriniň şäherlerine, paýtagtymyzyň Aşgabat kinoteatrynda Azerbaýjan çepir filmleriniň hem görkezilişi boldy. Olarda ýöneköy adamdan keşfe arkaly hünäre bolan hormat, söýgü we ynam, ruhy başlanýyşlary gözlemek, nesilliň dowamaty ýaly uğurlary açylyp görkezilýär. Milli kino sunugyny wagt etmek boýunça bilelikdäki hyzmatdaşlaryň tejribesiniň iki ýurdun kino rejissörläriniň arasynda düredijilik arşmalarynyň ösmegine möhüm şert bolup durýanyny bellälikdir.